Türkmenistan at we it bayramyny belledi. Davaralarda serdaryň öňe saýlanmagy häkimet çalşygynyň ýerki alamatlarymy. Türkmenistan ýurt boýunça dowam edýän it görgüleriniň arasyna at we it bayramlaryny belledi. Bayramçylyk sahnalaryna prezidentiň oglu Serdar Berdimuhammedow agdyklyk etdi. 25 aprelde Türkmenistanyň alaway we bedew bayramçylyklary resmi derejede bellenildi. Aşgabatyň halkara atçylyk we itçilik toplumlaryna bayramçylyk çäreleri şol sanyna at çapşyklary we it yarışlarının jemlerini ıglan etmek davaralary geçirildi. Davaralara prezidentiň oglu vice-premier Serdar Berdimuhammedow ýol başçylyk etdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurtda häkimetleriň köçelerde itlere garşy alyp barýan görüşiniň dowam edýändigini habar berýärler. Geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl at we it bayramçylygy münasibetli geçirilen davaralara prezident Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşmady. Ýa-da bir hepde urak mundan ozal prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow ýok boldy. Türkmen däp desturlaryna görä merhumyň ýaz günleri geçýänçe onuň ýakyn howsarlary toý davaralara gatnaşmaýar. Bu ýyl at we it bayramlary münasibetli geçirilen davaralara prezidentiň öýdüne derek onuň oglu Serdar Berdimuhammedow ýol başçylyk etdi. Toy bayram uldan tutuldy, at çapdyryldy, tans edildi. Bu aýdym sadyň sesi belentden ýanglandy. Mele goşum mele goş, yettirmesen gele goş. Anına çarar dolarım hey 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 hey, senin bilen bile goş hey hey hey. Anına çarar dolarım hey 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 hey, senin bilen bile goş. Çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap, çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap. Serdar Berdimuhammedow at çapşyklarynyň ýeňijilerini we alaway itleriniň arasyna geçirilen bäsleşigiň ýeňijilerine bayrak gowşurdy. Olaryň hataryna bir alaway it ýeňilaw toglugy bilen syýlalandy. Prezidentiň oglu itiň boýnuna medal dakdy. Serdar Berdimuhammedow fevralda vice-premier Gödewçilik palatasynyň başlygy wezipelerini bellenildi we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzasy boldy. Munyň ýa-da prezident oglu Serdary käbir hökümetara düzümleriň ýol başçylygyna galy bersede, halkara türkmen alawaylary we türkmen bedewleri birleşmeleriniň prezidenti wezipelerini belledi. Türkmenistanyň bir näçe güni bäri Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşýan şähereleri döwlet media serişçileriniň baş temasyna urilýär. Adatça Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň habarlar gepleşigi esasan prezidentiň edýän işlerini geçirýän ýygnaklaryny, gol çekýän kararlaryny we beýleki işlerini gönükdirilýär. Ýöne Serdaryň bir näçe güni bäri döwlet mediasyna baş tema öwrülmegi synçylarda Türkmenistanyň häkimet çalşygynyň geçirilýän bolmagynyň ahmaldygy barada pikirleri döredýär. Ýekşenbe güni ýerden döwlet medeniýeti prezident Berdimuhammedowyň bayramçylyk münasibetli atşynaslary we itşynaslary ýeren gutlaw hatyny çap etdi. Ol kakasynyň ölümi baradaky habarlardan soň eýän bir hepdeden gowrak wagt bäri ekrana çykmaýar. Türkmenistanyň türkmen bedewleriniň we türkmen alawaýynyň wagty döwlet derejesine alınıp barlyar. Paýtagyt Aşgabatda türkmen alawaýynyň Ullakan heykeli dikildi. Ýöne döwlet derejesine göterilýän türkmen alawaýlary we bedewleri bayramçylyk sahnasyna şatlyk şowhundan we aýratyn gutlawlardan paýal ýanmakaly. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri şäherlerde itlerin görýän görgüleri barada habar berýärler. Türkmen häkimetleri ýan bir näçe ýyl bäri köçelerde ýykman itlere garşy görüş alyp barýarlar. Ýöne häkimetler hususan martdan bäri köçelerde itlere garşy görüşini güýçlendirdi. Köçelerde gezip ýören itleri hatda ýeli itleri köçelerden ýok etmeli diýip aýdýarlar. Öldürilen itleriň jesetleri wagty bilen ýygnalmaýar diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä itlere garşy alınıp barýan görüşe çağalar hem şaýat bolýar. Adamlar ýitirmedilen itleri barada polisiýadan haraý soramagy çekinýär. Ýöne kömek soran halatlaryny hem bu netije bermeýär. It gözlemekden başga aladamy ýokmy diýip çeşme bir polisiýa işgäriniň iteýelerini aýdýan sözlerini sitirleýär. Galy bersede Azatlygyň ýerli habarçysyna görä ýurtda öz işine ussat veterinar ýetmeçilik itleriň saglygyna howp hawandyrýar. Veterinar diýilýän adamlaryň ençemesi ýarawsyz itleriň keselini köpden çanyklap bilmeýär diýip bir iteýesi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Köp hojalyk itleri yaramasa kime ýüz tutjaklaryny hem bilmeýärler diýip ol sözüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde ençeme türkmenistanylaryň sözlerine görä käy halatlarda adamlar itlerini keselden halat etmek üçin adamlara verilýän dermanlardan peýdalanmagy synanýarlar. Bu bolsa käy halatlarda itleriň ölümüne getirýär diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berýär.